Anna verdi salam. Şeýlelik bilen 6 aýlyk hindi gışyň mewsüminiň gelşi ýaly hatlar mewsümi başlandy. Hatymy hayran garmaly zat ikimiziň arkaýyna oturup ýatypmy turupmy Hudaý bilsin nädip garaz derdilişmäge mümkinçilik tapanmazdan başlasym gelýär. Gepin gerdişinde nur hakynda galan täsir. Menen tek canlı genini görmek ve onun köpçülükde özünü genilerçe alıp barışı bilenem tanıştır. Her halla menne nuru geninin rolunu oynayacak bolya diyen duygulanma. Hudaý bilsin Mars'tan müşönmi, Ay'dan müşönmi, garaz bu zeminin adamsa diýär. Men misal üçin aman ağacık bilen özümü erkin, daňydan boşanýan duýup bilýär. Jöne 10 milyon bir jamy bir ten bolmak maňa başartmady. Hem üçin men pikirimçe ol ähli zatdy. Diňe öz sadyny eşdi. Hut şu ýagdaýam meni baglap goýdy. Bu meniň ilkinji boluşyk tanışlykdan soň nur hakyndaky pikirim we onuň hakykat bilen hiç ýyly baglanyşygynyň bolmazlygy mümkin. Soň ikisi şeýle bir alışdy bulan. Aýatyl nur men ýanymda ýok, haçan bolsan Qur'andaryň ýanyna. Qur'andaryň häsiýeti nuryň hakaty ýakynly. Ýoşdan malaýym ol bir käýejek bolanda da gatka harelende de hiç hapas edýärman. Ýaman ese şey diýdiň urup sammak diýip şey diýenini bilýänmi? Onuň ikisi şoň ýarakdy nurum şeýledi. Dostum mahal mahal yanıma gelýär. Gürleşýär, gülşýär, işlerimiz düz. Ol mensiz ýeki gün oňup bilmeýär, men bolsa onsuz. Menim ähli sırym dostuma aýa. Olum sırym gidilip ağlanok meni. Ol meni özümden oňa tanaýar, men bolsa ony. Ayrılışýas, hat ýazyp duraryn hökman, oňa wada berýän, ol bolsa maňa. Soň ol maňa ýazyp durmaz beýle kän, men bolsa oňa. Emma günlüň biri bilip bilmeýän, bu uly durmuşda bolsa maňa kıyın, ol men üçin başyny goýar beýguman, oň üçin. Ol maňa elmydam düşünür dogry. Kemçiligim bilen dogramaz meni, ýalňyşsam dararda güýber dogumly, men bolsa ony. Ine güýz, ol güýzey paýhasly bar ýar, we bardyr. Dük yürekde bağramy. Hawwa, menim şeýleräjik dostum bar. Asizde barmy? Nura uman libretde meselesi hiç bir uğruna bolmady libretde ýazylan, şoňa laýyk, şoň göwnünden turýan libretde ýazýan adam tapylmady. Ahyrynda Gurbannalar bilen böwregler başladylar. Gurbannalar muňa iýenýärdi, Nuri ol gijik aýdymlar romanslar, sen her haçanam ýady bilersiň, başga ýazýanlaram ken sen borjyň, sen hökman etmeli işin ullukan sahne eserinde öğretmeli. Edilhädir ödem tüz men diýen wagty. Senin işlerin uğruna doğuna men şat. Etaty maksat
şähtaçyklyk hem ruhu belentlikdir. Ýönemen sende näme üçündir hut şu zatlar yetmeçlik edýär bu kadiýa. Ýöne senin bu dünýäde iň ýynjylyksyz hem durmuş taýdan üpçün däl adamdyňy garamazdan olar sende bar. Men sana hemişe çynlakay düýpli eserleriň üstünde işle diýerdim. Häzir hem şonu diýýär. Benim häzir ikimizem öz döredijiliğimizin ilkinji basgan çagyna. Hawa biz ýaz. Halk beni hormatlaýaram, söýýär. Ýöne mundan soň näme? Bizim adymyda näçe köp taryh ýanglansa, biz şonça da köp täze zatlar döretmeli. Bir kämillik ýoluny ahyry. Diýmek bir has çuňur, has peltepewi eserler döretmeli. Her beýleýdimdir marşlary bir her haçanam ýazar. Senne sahny üçin hiç zat ýok ahyry. Emma hakyna baksaň, şeýle eserler hut senne bolmaly. Bir gedek gelli şülöýe onun ýanyna ýeni ýanky libretde ýazanlaryň biri Taňrygoğlu Taganow diýerler, libretist. Men idi Daňatyrygy operasyny, Göreğli operany ýazyp bilmedi, ýazyp ýetişebilmedi, aradan çykdy. Men şonu ýazjak diýdi, şul adamlar maňa libretde ýazyp berdi diýdi. Onun libretde men dinläp oturmadym, ýöne şol döreden sagyny çalyp berdi, Garafetli we motor Taňrygoğlu Taganow motor dinleýär. Ay şunun olur bir gowy nemeler bar eken. Şu olar Göreğli diýipden şol ýerden çykýan ses bilen bir türlü olum horun sesi, şu ýogyn erkek kişi sesleri de ýerden çykýar şol. Bir türlü bir gaty täsir edici maňa şeýle bir täsir galyrdy. Nur diýdim, eger şul opera edip ýetişibilýärsen, gaty bir şowly çykan eser bolardy. Şonu da aýdypdym.